İsa ibadatxananın hovlusundan çıkanna şagirtlerinin biri ona: "Mugallim, seret, ne acap daşlar, ne acap binalar" dedi. İsa ona: "Bu büyük binaları görýänmi? Bu yerde daş üstünde daş kalmaz. Hemmesi weýran bolar" dedi. Sonra İsa ibadatxananyň garşysyndaky Zeytun dagyna oturýarka Petrus, Yakup, Yohanna we Andreas dagy yekelikde ondan: "Biz aýtsana, bu zatlar haçan bolar? Bu zatlaryň amalaşýanlygyny görkezýän nähili alamat bolar?" diýip soradylar. Onsoň İsa olara şeýle düşündirmäge başlady: "Äge bolun, hiç kim sizi aldaýmasyn. Köpler meniň adym bilen gelip, men şoldurun diýip ençeme adamlary aldarlar. Siz uruş turanlygy we uruş baradaky mışmışlary eşideningizde gorkmaň. Bular bolmalydyr, ýönen tek soňu däldir. Çünkü millet millete, paçalyk paçalyga garşy çykar. Aýry-aýry ýerlerde yer titremeler, açlyklar ýüze çykar. Bular burgularyň başlangyjydyr. Emma siz özüňizden habardar bolun. Adamlar sizi yerli qadiyete tavşırarlar. Sinagogalarda yencerler. Men sebäple siz hökümdarlaryň, paçalaryň öňünde durarsynız we olara şaýatlyk edersiniz. Hoş habar ilki bilen ähli milletlere wagt edilmelidir. Sizi tutsak edip qadiyete tavşyranlaryna näme diýjeňizi öňünden gaýg etmäň. Şol pursatda size näme berilse şonu gepläň. Çünkü gepleyen siz däl mukaddes ruhtur. Doğan doğanyny, ata çağasyny ölüme tavşyrar. Çağalar hem ene atalarına karşı çıkıp olary öldürderler. Men sebäpli hemmeler sizi ýigrener. Emma soňuna çenli çıdan halas bolar. Weýrançylyk getirýän ýigrenji zadyň durmaly däl ýerde duranyny göreningizde, goý Yahudiýadakylar daglara gaçsyn. Ova, Daniel peýgamberiň aýdanlaryna dogry düşünsün. Üçekdäki adam bir zat almak üçin aşak düşüp öýe girmesin. Ekin meýdanynakylar donuny almak üçin ýygyna gelmesin. Ol günlerde göwreli aýallaryň we çağı emdirýänleriň daat gününe siz bu waka gyşta bolmasyn diýip dilek edin. Çünkü ol günlerde şeýle bir elhenç muşakkatlar bolar welin. Hudaýyň yaradan dünýäsiniň başyndan täş wagta çenli munyň ýaly zat bolan nädir? Hiç haçan bolmadam. Rep ol günleri gysgaltmadyk bolsa, onda hiç kim halas bolmazdy. Emma Rep öz saýlanlarynyň hatirasyna ol günleri gysgaltdy. Şonda kimdir biri size: "Ine, Mesih bu ýerde" ýa-da "Anha ol ýerde" diýse, ananmaň. Çünkü kalp mesihler we kalp peýgamberler dörep, mümkin boldugyça saýlananlary da azyrjak bolup, alamatlardyr, mugjizalar görkezerler. Äge bolun, men hemme zady size öňünden aýtdym. Emma şol günlerde muşakkatlardan sonra gün garalar, ay nuruny saçmaz. Yıldızlar gökten gaçar, asman cisimleri lerzana geler. Şonna insan oğlunun beýik gudrata we şöhrata beslenip bulutlarda gelýänini görerler. Şonna ol perişteleri ýollap öz saýlanlaryny çar tarapdan, yerin ucundan tä göğün ucuna çenli ýygnar. İncir agacyndan sapak alın. Onun şahalary yumşap, yaprak çıkaran mahaly tomsun goloýlandygyny bilýärsiňiz. Şonun ýalyda bu zatlaryň bolýanyny göreningizde insan oğlunyň golay gelenligini, gapynyň agzyndadygyny bilin. Size dogrusyny aýdýaryn. Bu zatlaryň ählisi bolýança bu nesil dünýäden ötmez. Asman bilen yer öter, emma meniň sözlerim asla ötmez. Emma ol günü hem sagady hiç kim bilýän däldir. Ne göktäki perişteler, ne de oğul bilýändir. Diňe ata bilýändir. Üşkär bolun, oya bolun. Siz ol wagtyň haçan geljekdigini bilýän dälsiňiz. Bu bir uzak ýola çykan adam ýalydyr. Ol öýünden çykyp barýarka hyzmatkarlaryna ygtyýar berer. Her haýsyna bir iş tawşyrar. Kapydaky garawla bolsa oya bolmagy buýrar.
Şonuň üçin oýa boluň. Sebäbi siz öýe ýesiniň agşamy, ýary ýejemi, horaz gyýgyrannamy, gün dogannamy, haçan geljegini bilmeýärsiňiz. Ol duýdansyz gelip uykuda üstüňizi basaýmasyn. Siz aýdýanlarmy hemmelere de aýdýaryn. Oýa boluň.